Mar vilayet häkimliginiň, vilayet medeniyet müdürlüginiň, Türkmenistanyň agrar we demokratik partiýalarynyň Mar vilayet komitetleriniň, Mar vilayet kärdişleri kılaşyklarynyň wedenanlar bölüminiň bilelikli guramaklarına geçirilen dawara hem şatlyk şowkuna betlenni. Ardulan zamanan gelli Pragy, watany beýgeldiýär ýylyň şyrary ady bilen geçirilen bu dawara il toýlaly ýaşullar, mehrem eneler, jemgyýetçilik guramlarynyň wekilleri, medeniyet hem sunuwy işgärleri, ýazyjy şahyrlar, ýaşlar uly ruh bilenlikde gatnaşdylar. Dabarada çykyş edenler Magtumul Pragynyň doglan gününiň 300-lik toýuny şu günlerden ýokary guramaçylykda taýýarlyk görülmegi we şahyry goýulan belen sarpa dogrusynda aýratyn belläp geçdiler. Şeýlede çykyş edenler Türkmen halkynyň milli lideri Gahryman Arkadamyň halkymyza peşkeş beren Pekin Paýgas ummany Magtumul Praga atly ajaýyp şygyrynyň many mazmuny her bir intanyň ýüreginde uly orun tutandygyny uly buýtanç bilen bellediler. Ulaýytyň aýdym sazy, tanık folklor toparlarynyň aýdym sazy çykyşlary, milli tançlary dawaraň şowkuny hatda artdyrdy. Bu ýerde guralan ödürli tergiler dawara gatnaşçylarda uly täsirler galyrdy. Dawaraň ahyrynda oň gatnaşanlar türkmen halkynyň medeniýetini we sunuwatyny arşa götürmekde munasip goşandan goşan beýik tödüstatlaryň dörejligini çoňra öwrenmekde we dünýä ýüzünde dawralandyrmakda döwlet ähmiýetli işler durmuşa geçirýän Gahryman Arkadamyň we hormatly prezidentimiziň alyp barýan dünýä nusuluk işleriniň rowaşyklary betlenmeýän arzuw etdiler. Türkmenistanyň Medeniýet Ministrliginiň kärdişi arkalaşyklarynyň milli merkeziniň bilelikli guramagyny beýik akyldar şahyr Magtumul Pragynyň şygyrlarynda türkmen tebigatynyň gözelliginiň wasfy ady bilen maslahat geçirildi. Maslahatyň dowamında çykyş edenler Pekin Paýgas ummany Magtumul Pragy ýylynda hormatly prezidentimiz Arkadaly Gahryman Serdanowyň başçylygyny ýurdumyzda dawaraly geçirijek Magtumul Pragynyň doglan gününiň 300-lik ýubileyine alınıp barýan işler dogrusynda çykyş etdiler. Pekin Paýgas ummany Magtumul Pragy ýyl münasibetli Akboday Trap häkimligi Ahal vilayet we Akboday Trap kärdişleri kalaşygy tarapyndan dawara geçirildi. Bu çäre çykyşlary we sunuw saatlarynyň joşuny aýdym saatlar bilen dowam etdi. Belintden ýanglanan aýdym saatlarda Arkadaly Gahryman Serdarymyň rowşan geljegini nadarlayan belint maksatly tutumly işleriniň, watanymyzyň gülläp ötüşleriniň, päýek tekmetiň hemde halkymyzyň bagtyarlygynyň wasfy öz beýany tapdy. Ýurdumyzyň jemgyýetçilik guramalarynyň merkezinde Türkmenistanyň halk maslahatynyň, mejlisiniň, ýaşa guramasynyň merkezi geňeşiniň, Demokratik partiýasynyň syýasy geňeşiniň hemde Türkmenistanyň Bilinter we Sport bardak döwlet komitetiniň bilelikli guramagyny, ýurdumyzyň dürli gurlaryny bilim alýan, rahmet çekýän ýaşlaryň gatnaşmagyny, ruhy we beden taýdan sagdyn maksady okuluny ýaşlary Bilinter we Sport bilen meşgullanmaga giňne çekmek maksady bilen maslahat geçirildi. Maslahata gatnaşçylar ýaşlaryň häzirki we geljekki bagtyar durmuşyny üpsün etmek, olaryň ilmli, bilimli, sagdyny, ýokary ahlakly, giň dünýä garaşly, watan töýjün taýlar bolup ýetişmek wagtda giň mümkinçilikleri döredýän we bu urda ähli tagallar edýän Gahryman Arkadamyň we Arkadaly Gahryman Serdanymyň zanlarynyň sag ömürleriniň udak döwletli işleriniň hemişe rowaş bolmagyny arzuw etdiler. Jemgyýetçilik guramalarynyň merkezinde Türkmenistanyň kärdişleri arkalaşyklarynyň milli merkeziniň guramagyny Pekin Paýgas ummany Magtumul Pragy ýyly münasibetli maslahat geçirildi. Maslahatda çykyş edenler hormatly prezidentimiziň parasatly başçylygyny berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwründe Türkmenistan watanymyzyň syýasy, ykdysady, durmuş we medeniyet taýdan ýokary depkinli ösüşini üpsün etmek, bilimleri we innovasiýalara dayanýan ekologiýa taýdan amatly tehnologiýalary özüne jemleýän ykdysadyň puwdoklaryny durunlukly we toplumyny ösdürmek maksady bilen beýik işler durmuşa geçirilýändigi, Gahryman Arkadamyň öňe başlanýyşlarynyň giň gerimli özgertmeleriniň munasip dowam etdirilýändigi barada bu ýetişli belläp geçdiler. Çykyşlarda akyllar şahyrymyz Magtumul Pragynyň dörejiliginiň edebi mirasynyň dünýä ýüzünde dawralandyrylýandygy hakynda bellenip geçildi. Türkmenistanyň Agrar Partiýasynyň Aşgabat şäher komitetiniň we Magtumulandaky ýaşa guramasynyň Aşgabat şäher geňeşiniň bilelikde guramagyny 2024-nji ýylyň Pekin Paýgas ummany Magtumul Pragy ýyly diýilip atlandyrylmagy münasibetli wagt nesihat şähereti geçirildi.